Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam adyrly dinleýijiler. Pragada studiýada siziň bilen men Sehra. Şuň 2014-nji ýylyň 11-nji noýabry hepdäniň sişenme güni. Şuňky habarlar ünlü programmamyzyň esasy böleginde. Birleşen Ştatlar Russiýany Günnur Ukrainadaky odu tutuşdurmagy besetmäge çağırdy. Gepleşigimiň başynda bu barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňize hödürläris. Türkmenistan we Gyrgyzstan ekstremist ideologiýaga garşy görüşmek üçin hyzmatdaşlyk etmek barada ulalaşdylar. Kırgızstan'ın prezidenti Almazbek Atambayev 11-nji noýabrda Prezident Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmegi bilen Türkmenistanyň käbir ýokary kujaýlaryna açylan harby kafedranyň ýapylanyny habar berilýär. Emma harby kafedra ýapylmagy bilen bu ýokary kujaýlaryň studentleri hem Eýtem ýokary kujaýlaryna bu harby kafedralaryň nähili oňoýly we oňoýsuz taraplary bar. Harby kafedralar ol Sovet eýamyndan gelýän bir däp. Türkmenistanda yeni bir telekanalyň Altyn Asr telekanalynyň başlyk wezipesinden boşadyrly. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäsi inen şert. Emma habarlar ünlü programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanyşy bolun. Birleşen Ştatlar Russiýany ortpara separatistleri täze ýaraglar we beýleki gollawlar bilen üpçün etmek arkaly Günnur Ukrainadaky odu hassa mewjudmagy besetmäge çağırdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň medeniýet sözçüsi Jem Psaki Washington Russiýanyň Ukrainadaky separatistleri tanklar we beýleki agyr harby serişdeleri bilen üpçün etmek arkaly Moskwanyň Donbas regionundaky artan harbylaşdyrmasyny ýadarýar dedi. Psakiň 10-njy noýabrda Washingtonda eden bu çykyşy Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz tinçleriniň separatistler tarapyndan kontrolly edilýän Donetsk regionunyň käbir böleklerine agyr ýaraglaryň we tanklaryň ýerleşdirilişiniň güýçli artýandygyna şaýat bolandygyny ma'lum etmeginden bir näçe gün soň boldy. Kırgız prezidenti Almazbek Atambayev Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen geçiren bilelikdäki ýygynynda Türkmenistan Gyrgyzstany saatda 700 milyon kilowatt elektrik togy bilen üpçün etmäge taýýar diýdi. Bu barada 24 Nokot KG habar web sahypasynda bellenýär. Biz gepleşiklerden öre rady, ol ödara düşünüşmeklik ähengine geçdi. Biz gelecek üçin güýçli esasy goýduk. Biz 9 resmi nama gol çekdik diýip Atambayev Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Gyrgyzstana resmi tapar bilen barmağa çağıryndan hem sözünün üstüne goşdy. Almazbekow 2 günlük resmi tapar bilen 10-njy noýabrda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda barpdy. Xitay Aziýa Ýuwaş Okean sewitleriniň liderleri Pekiniň inisiativasy bilen öňe sürülen erkin söwda alalaşygynyň kabul edilmek mümkinçiligi dogrusyny işlemegi kabul etdiler diýdi. Bu barada Xitaýyň prezidenti Xi Jinping Pekinde 2 gün dowam eden Aziýa Ýuwaş Okean sewiti boýunça ykdysady hyzmatdaşlyk samitiniň ýygyny öýlan etdi. Şeýledesi bu wakany taryhy ädim diýip atlanyryp liderler Aziýa Ýuwaş Okean sewitinde teklip edilýän erkin söwda dowlagyny öwrenmek üçin 2 ýyllyk deriňewleriň başladylmagy barada ulalaşdylar diýdi. Özbekistanyň serhet gullukçylarynyň odaçmagy netijesinde Gyrgyz raýaty yaralandy. Bu dartgynlyk Gyrgyz özbek araçaryny amala aşyrylan ýowuz wakalaryň iň soňkusydyr. Gyrgyzstanyň Batken regionundaky serhet gullugynyň resmileriniň berýän maglumatyna görä 10-njy noýabrda özbek gullukçylary serhediň Özbekistan tarapyna ýükleri boşadýan 2 Gyrgyz raýatyny tutmagy ýa-da mahaly odaçypdyrlar. Özbek resmileriniň berýän maglumatyna görä olaryň biri tutsak edilipdir we beýlekisi gaçmagy ýa-da mahaly atylyp ýaralanypdyr. Resmiler ýaraly Gyrgyz raýatynyň Özbekistanyň keselhanasyna ýerleşdirilendigini sözleriniň üstüne goşdylar. Özbek resmileri tutsak edilen 2 Gyrgyz raýatyny serhediň çägine takyk bolmadyk bir kanun önümleri getirmäsi ýa-da aýplaýarlar. Pakistanyň Demirazak günwataryna amala aşyrylan aýry-aýrylykdaky hüjümlerde ýurdun hopsuzlyk güýçlerinden azyndan 5 adamyň we 15 sany söwüşçiniň öldürilendigi habar berilýär. Resmilerin berýän maglumatyna görä onlarça söwüşçi Orakzay Tire taýpalar regionynyň Şirindara territoriýasyndaky ýarym harby serhet ýaky güýçleriň barlyk gödökçülük nokadyna hüjüm eden mahaly gürüň gidýän söwüşçiler we 3 sany esker öldürilipdir. Resmiler hüjümüň ýygy serpikdirlendigini aýdyp wakada başda 6 eskeri
eskerin yaralandygyny habar berýärler. 11-nji noýabrda Bajuar tire taýpalar etrafyndaky Çargu owasynda ýoluň garasyna düşelen bombanyň partladylmagy netijesinde hem howpsuzlyk güýçlerinden 2 işgär öldürildi we başga da 2 tanysy yaralandy. Qadak prezidenti Nursultan Nazarbayev Qazaqstan üçin Nurly Jol, ýagny Nurly ýol atly täze ykdysady programmasyny ma'lum etdi. 10-njy noýabrda eden ýyllyk çykyşynda Nazarbayev täze siýasata laýyklykdy 1-nji ýanwardan başlap Qazaq raýatlar üçin ýaşaýyş jaýlarynyň öňünden töleksiz satylyp başlanjakdygyny we munyň üçin ipotekalaryň ýyllyk 1 ýa-da 2 göterim bilen beriljekdigini aýtdy. Nur Otan partiýasynyň syýasy geňeşiniň ýygynyna çykyş eden Nazarbayev hökümet raýatlary uzak möhletleyin kireyine bermäge hödürlenjek hakyny tutma sosial ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşyna başlar diýdi. Hormatly dinleýijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlar bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatinizi ýetiren men Sahra. Biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Hormatly dinleýijiler, ýaňy habarlardan belläp geçişmi diýaly Birleşen Ştatlar Russiýany ortpara separatistleri täze ýaraglar we beýleki gollawlar bilen üpçün etme arkaly Günor Ukrainadaky odu tutaşdyrmagy besetmäge çağırdy. Bu barada kärdeşim Merdanyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Russiýany Gündoğur Ukrainadaky jeňçi separatistleri täze ýarag we beýleki kömekleri bilen üpçün edip odu tutaşdyrmagy besetmäge çağırdy. Amerikanyň Döwlet Departamentiniň medeniýet wekili Yen Psaki bu meselede çykyş edip, Washingtonyň Russiýanyň Donbass sebitindäki separatistleri tanklary we beýleki agyr tehnikany ugradyp, sebiti harbylaşdyrmagyny ýazgarýandygyny aýtdy. We condemn Russia's increased militarization of the Donbass region through the provision of tanks and other heavy equipment to separatists. 10-njy sentýabrda edilen bu çykyşdan öň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçileri separatistlerin kontrolligyndaky regionda agyr ýaraglaryň kerwenini görendikleri barada maglumat beripdiler. Psaki Russiýany we separatistleri 5-nji sentýabrda Minskde gelinen ýaraşyk alasyklaryny bozmakda aýplady. Şeýle-de Amerikanyň resmisi, eger de Moskwa Ukrainany durnuksuzlaşdyrjy we howply hereketlerini dowam etdirse, onda munyň üçin tölemeli tölegiň artjakdygyny duýdurdy. And continue its destabilizing and dangerous actions, the cost to Russia will rise. Psaki, eger de Moskwa doğrudanım Gündoğur Ukrainada paraxçylygyň bolmagyny isleýän bolsa, bu ugurda has köp tagalla etmelidigini aýtdy. Russiya mart ayında Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp alandan soň şeýle-de ýurdun gündogurunda gozalaň turdan 2 sebitin separatistlerini goldap başlandan soň Amerika we Ýewropa birleşigi Russiýa garşy ençeme tapyr ykdysady sanksiýalary giritdiler. Amerikanyň prezidenti Barack Obama we Rus lideri Vladimir Putin Pekinde geçirilen Aziya-Pasifik forumunyň çäginde 10-11-nji noýabr aralygynda ençemegede gysga wagtlyk görüşdiler. Emma bularyň dowamında Ukrainadaky meseleleriň maslahat edilip edilmeýändigi belli däl. 8-nji noýabrda YHG separatistlerin gözegçiligindäki regionda üstünde hiç bir tapawutlandyrjy nişan alamat bolmadyk agyr harby tehnikanyň geçendigini tasdiklady. Moskwa Ukrainadaky ortpara jeňçilere ýarag iberýändigini ýygdyrly inkar edýär. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada biz azathabar.com web sahypamyzda ýygdyrly maglumatlar çap edýäs. Sypdyran maglumatlaryňyzy okap bolerde öz garaşlaryňyzy galdyrmak isteseňiz, siz hem azathabar.com web sahypamyzda garaşýas. Web sahypamyzda türkmensanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günlük programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Hormatly dinleyijiler, ýan habarlardan belläp geçmedi ýaly Gırgyz prezidenti Almazbek Atambayew Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen geçiren bilelikdäki ýygnanda iki taraplaryň şertnamalaryň bir näçesine gol goýulandygyny belledi. Şeýle-de Gırgyz türkmen liderleriniň Türkmenistan bilen Gyrgyzstanyň ekstremist ideologiýaga garşy görüşmek üçin hyzmatdaşlyk etmek barada ulalaşandygy hem habar berilýär. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişlik maglumatyny bilelikde dinläliň. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew 11-nji noýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen gepleşiklerinde ýurtlaryň iki taraplaryň hyzmatdaşlygyna degişli dürli uğurlaryň ara alınıp maslahat edilenligi resmi maglumatlarda habar berildi. Atambayewiň medeniýet gullugynyň maglumatyna görä Kırgızstanyň we Türkmenistanyň prezidentleri iki çäk gepleşiklerinde Kırgız-Türkmen hyzmatdaşlygyny sowda, ykdysady, energetika we medeni humanitar uğurlardan östürmegiň tarapynda çykyş edipdir. Şeýle-de Almazbek Atambayew we Gurbanuly Berdimuhammedow halkara hem regional meselelerine öns berip Merkezi Aziýa regionunda howpsuzlygy üçin etme uğrundan hyzmatdaşlyga degişli meseleler boýunça garaýşlarynyň meňzeşligini nyktapdyrlar. Biz ekstremizme, terkedaşyr guramaçylykly jenaýatçylyga we neşe gaçakçylygyna garşy görüşde saatlaşykly hereket etmek barada ulalaşdyk diýip Gurbanuly Berdimuhammedow salgylanyp Kırgızstanyň 24 KG atly täzelikler agentligi habar berýär. Türkmenistanyň Kırgızstan Respublikasyny 700 milyon kilowat-saat elektrik togy bilen üpçün etmäge taýýardygy barada hem habar berildi. Geljekde bu ýylda milliard kilowat-saat we ondan hem has köp bolar. Elbetde biz elektrik togynyň Özbekistanyň üstünden tranzit edilmegine degişli meseleni çözeriz diýip prezident Atambayew salgylanyp Kırgızstanyň habar agentliginiň maglumatynda aýdylýar. Energiýa ýetmezçiligini baştan geçirýän Kırgızstan Türkmenistandan gaz we elektrik togynyň üpçünçiligine gyzyklanma bildirip gelýär. Häzirki wagtda Kırgızstan elektrik togyny Kazakstandan we Täjikistandan satyn alýar. Türkmenistanyň resmi maglumatlarynda Aşgabatyň we Bişkegiň Birleşen Milletler Guramasy, Gararsa Döwletler Arkalaşygy we Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasy ýaly halkara we regional iri guramalaryň çäginde üstünlükli hyzmatdaşlyk alyp barýanlygy habar berildi. Şeýle-de ýurtlaryň energetika we transport ýaly strategik uğurlar boýunça hyzmatdaşlygynyň ykdysadyýetleriň ösüşine täze itergi bolup biljekdigini ykdaldy. Bu urdan Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň Özbekistanyň, Täjikistanyň we Kırgızstanyň üstünden geçjek 4-nji liniýasynyň ähmiýeti hem nykdaldy. Aşgabatda Türkmenistanyň we Kırgızstanyň prezidentleriniň arasynda geçirilen gepleşikleriň netijesinde 9 sany dokumenta gol çekilip, geljek üçin berk benýadyň düwüniň tutulandygyny Almazbek Atambayew salgylanyp Kırgızstanyň täzelikler agentlikleri habar berdi. Almazbek Atambayew Aşgabada Türkmenistanyň prezidentiniň çakylygy boýunça sapar etdi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medeniýet e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimize hatur edip bilersiňiz. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biz Gyrgyz prezidentiniň Türkmenistana diýen sapary barada azathabar.com web sahypamyzda video ýazy çap etdik. Video ýazy tomaşa etmekleňiz size hem azathabar.com web sahypamyzda araşýas. Web sahypamyzda Türkmenistandan ojak.org arkaly hem girip bilersiňiz. Türkmenistanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmegi bilen käbir ýokary hujaýlaryna açylan harby kafedralaryň häzirki wagt gaýtadan ýapylandygy habar berilýär. Maglumatda harby kafedraly ýokary hujaýyny tamamlanan Türkmenistanda ýaşlaryň harby gulluk borjundan boşadylýany aýdylýar. Türkmenistanyň käbir ýokary hujaýlaryna bar bolan harby kafedranyň ýapylandygy barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. Yurdun käbir ýokary hujaýlarynyň harby kafedralary ýapyldy. Ýokary hujaýynyň öz adyny tuturmagyny istemedik bir mowlumy aýtmagyna görä, Maltumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we Saparmat Niýafazyň Owa Hojalyk Uniwersitetiniň harby kafedralary ýapyldy. Harby kafedralary bolan ýokary hujaýlaryň studentleri beýleki studentlerden tapawutlykda okuwdan soň armiýada gulluk etmeli däldi. Emma harby kafedralary ýapylmagy bilen bu ýokary hujaýlaryň studentleri hem okuwlaryny tamam
tamamlanandan soň beýleki ýokary bilimler bilen bir hatarda armyada bir ýyl gulluk ederler. Şeýlelikde ýurdun 19 ýokary gujaýlaryndan mundan beýlek diňe Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiňi, Türkmen Döwlet Ulow Transport hemde Türkmen Döwlet Binawerlik Guruluş institutlaryny harby kafedralary işler. Bu agylan ýokary gujaýlarynyň ikisiniň harby kafedralarynyň ýapylmagy we onuň sebäpleri barda resmi taýdan habar berişlerine hiç il habar ýa-da bildiriş berilmedi. Ýergelene belläkleşsek ýurdun harby bolmadyk ýokary gujaýlarynyň diňe 5 tansynda harby kafedralary bardy. Türkmenistan prezidenti Berdimuhammedow 2007-nji ýylda ýurdun 4 san ýokary gujaýyna harby kafedralary açmak barada karara gol çekipdi. Şol karara laýyklykda Maltumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiňde we Saparmat Niýazow adyndaky Owa Hojalyk Uniwersitetiňde, Türkmen Döwlet Ulow Transport hemde şol wagtky Politechniki, häzirki Türkmen Döwlet Binawerlik Guruluş institutlaryna harby kafedra açylypdy. Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiňde harby kafedra öňden bardy. Gurulmagy diýen okuwçylaryna bu harby kafedralarda Türkmenistanyň harby güýçleri üçin ähtiýaçdaky ofitserleri we raýat goranşyň şepagat uýulary taýýarlanýar. Studentler birinji kursy tamamlanandan soň okuwlarynyň ahyryna çelli bu harby kafedralarda harby türgünleşik okuwlaryny geçýärler. Ýokary okuwçylarynyň öz azyny efide tutulmagyny islemedik muallimi ähtiýaçdaky harby ofitserleriň awalyan ýokary okuwçylarynyň berýän biliminiň aýatynlyklaryna görä taýýarlanýandygyny görüň berdi. Mysal üçin Maltumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiňiň harby kafedrasy umumy goşun ofitserleri taýýarlanan orada Owa Hojalyk Uniwersitetiňde awtomobil we branýerlenen tehnikalary goşunlar üçin ähtiýaçdaky ofitserler taýýarlandyr. Harby bolmadyk ýokary gujaýlaryň harby kafedrada okuwan studentlere okuwlaryny tamamlanandan soň ähtiýaçdaky leytenant harby çyny berilýär. Türkmenistanda okuwuny tamamlanan talepler adatça ýokary bilim bolmadyk ýaşlardan az möhlet gulluk edýärler. Ýokary gujaýyny tamamlanan ýigitler Saparmat Niýazow döwrüne 1 ýyl 6 ay gulluk eden bolsalar, Gurbanguly Berdimuhammedow häkimet başyna geçmegi bilen bu möhlet 1 ýyla getirildi. Ýokary bilimi bolan eskerleriň aglawaty gulluk döwrüniň başdaky 3 aýyny serjantlar taýýarlan ýörüýte okuw hünärmençilik harby bölümleri uladylýar. Aşawatda habarçymyz Murat Gurbanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Eýsem Türkmenistanyň ýokary gujaýlarynyň bu harby kafedralaryň nähil oňoýly we oňoýsuz taraplary bar. Kärdeşim Gözel şu beýlik soraglar bilen gyzyklanyp daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýasynyň aktiv agzalarynyň biri. Ençeme ýyl ozal Sowet goşunlarynyň düdüminde Owastanda gulluk eden we türkmen eskerleri bileleşigine ýolbaşçylyk eden Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýünow bilen söhbetdeş boldy. Halmurada harby kafedra diýilende bu näme şoňa bir düşündürüş berýäňiz? Harby kafedralar şu çaka çenli näme gerek boldy? Olaryň maksady näme? Harby kafedralar ol Sowet eýamyndan gelýän bir dep. Ol nämen taýýarly. Esasan şol okuyan studentleriň alýan esadyk hünärinden daşgary olary harby Çin ya harby kar vermeklik üçin ullanylýan termin. Şol ýerde harby kafedralarda harby guruluşynyň esaslary öwrenilýär we soňra şol student uçurumlyk emezini alandan soň şahadatnamasyny leytenant zywanyasy berilýär şolara. Olar hem zapasaky leytenant bolup bilýärler ýa-da 1 ýyllyn ýa 2 ýyllyn harby guruluga da çagyryp bilinýär. Eseriň kanunlaryny taýdan. Ýöne hemmesinden näle degişlerden şol geçäýmeli harby gurulugy diýip. Emma köpüsi şol diňe gaýbany harby gurulugyň tejribesini alan adamlar eger uruş ýa-da ýüze çykanda şol zapasdan çağırylmaly ofitserler bolup dywany alan adamlar. Halmurada umuman harby kafedralar näme üçin gerekdi? Näme maksat bilen harby kafedralar döredildi? Tecrübe esasen şol 2-nji watançylyk uruşundan gelip çykýar diýip düşünmeli. Däp şol ýyllar 2-nji watançylyk uruşy ýyllarynda eskerleriň sany ýeterlik goşuny, emma şolar ýolbaşçylyk etjek ofitserleriň sany elmeden ýetmezçilik edýär. Şonuň üçin rezerwde hökmani ýagdaýda ofitserler kadrlary bolmaly diýilen şol tasdiknama baryp şol 40-njy ýyllardan bäri dowam edip gelýän buýrugyň esasyny ähli Sowet sistemasyna bardy we eskerdaranyň soň postsovet respublikalarynyň köpsini şol taklanyp kaldy. Esasy maksat uruş ýagdaýynda goşuny ofitser sastawy bilen ofitserler bilen dolu şertde üpçün etmek. Halmurada garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanyň ýokary gujaýlarynda harby kafedralar
bir wada ýatyrylypdy, soň käbirleri dikeldilipdi. Muňa näme sebäp boldy diýip pikir edýäňiz? Bir näçe sebäp bar. Esas sebäpleriniň biri son Ester dargandan soň Orsiýet öz goşuny Türkmenistandan çykaran mahalyny Türkmenistanyny harby kadrlar gytçylygy döredi, ofisier kadrlar. Soň esasyna soň täzeden şol harby kafedralary dikeldildi. Soňra men bilmişime göre Berdimuhammedowyň döwründe Türkmenistanyň harby uçylşylar açylmalydy. Belki şol harby uçylşylaryň açylmagy bilen dogry mesjlerde taýýarlanýan ofisiýerler bolansaň inni belki de şo sebäpli harby kafedralar ýapylýandyr. Halmyrada indi şu günkü gün harby kafedralaryň ýapylmagy, harby kadrlary taýýarlamak meselesine nähili täsir ýetirip biler diýip pikir edýäňiz. Türkmenistanyň daşdöwrüne bolup geçýän siýasy ýagdaýlary için salsak, bu kafedralaryň ýapylmagy şu gün döwre bap gelmeýän mesele diýip hasap etse bor. Bizde sebäp ösen goşun ýok da Türkmenistanyna. Belki de şol harby tälim alan ýa harby kafedralardan çykan ýaşlar öz wagtyny, gerek wagtyny goşuna ýolbaşçylyk etmäge gelip biljek rezerw kadrlar. Näme üçin şu gün şolardan ýüzdenlerler men bilmedim. Belki kontrakt gulluğa geçecektir Türkmenistan. Belki şol harby uçylşylerde şu gün taýýarlanýan ofisiýerleriň sallary ýeterlikdir. Bu ýapyk maglumat bolansaň belli bir zat aýtmak gaty kyn. Kärdeşim Gözelüň Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýünov bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň käbir ýokary gujaýlaryna açylan harby kafedralaryň ýapylma barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Bize jaň ediň, SMS ediň. Moskwadaky telefon belimiz 7-926 236 04 55. Gaýtalaýan 7-926 236 04 55. Şeýle-de biz adatawar.com web sahypamyzdan Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzdan okuwçylaryndan hem siziň pikiriňizçe Türkmenistanda mejburi gulluk saklanyp galsa has netijeli bolarmy ýa-da soňky ýatyrylyp şertnamalaryň esasa geçilse diýip soradyk. Häzir olaryň galdyrylan käbir tesirlerini hem siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Kontaktda umydatly okuyjymyz iksem dogry del, biz watany eni atamyzy goraýas diýip tesbir galypdyr. Röwşen atly okuyjymyz 2 ýyl hökman del, şonu 1 ýyl etseler ýaman gowy bolardy diýip öz tesbirine berilipdir. We patly beýleki bir okuyjymyz bolsa, mejburi näme öz watanyny watan öňündäki borjuny mejburi hasaplaýanyň barmy diýip soraw galypdyr. Facebookda Begmurat Anamradow atly okuyjymyz başga ýurtlarda gulluk etseň elleri ýaragly watany goraýarlar. Hudaýa şükür ýurdumyzda uruş ýok, asuda. Ýöne gullugyň ýeri başga, gulluga giden oglanlar ýarag ellep görüpmi, pagtyda, buğdoýda, tämizlikde ýa-da bakçada gök önüm ösdürýärler. Sen gulluk etmäge, watanyny goramaga gidýän, köçe süpürip pagta ýygmaga dällip öz garaşyny galypdyr. Mergen atly başga bir okuyjymyz bolsa serhet gullugyna gulluk edip pagta ýygdyrdylar. İçeri işler ministrliginiň ofisiýerleri geň gördüler, güllüler, bu näme diýip soraw galypdyr. Almila atly başga bir okuyjymyz hem meniň doganymy ýatylyp pagta ýygmaga äkitdiler. Gullukda wagty ýygan pagta pullaryny elinden alýarlarmyş. Oglanlary hem gulluk etdirýärler, hem de olaryň üstünden pul wadanýarlar diýip öz garaşyny galypdyr. Alatly ýene bir okuyjymyz hem iň gowsy gidip owansan ara çägini gorasynlar diýip öz garaşyny galypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire geçip maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz garaşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmagy isleseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu lomlarda bizi Azatlyk radio sady bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saytyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
10-njy noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow gün araýatnaşy arkaly geçiren video şekilli iş maslahatyna Altynasır Türkmenistan teleradio ýaýlymynyň başlygy B. Abaýew ýol beren kemçilikler üçin diýip wezipesinden boşatdy. Bu maslahatda prezident Berdimuhammedow ýaýlyma berilen telewizion gepleşikleriň derejesiniň pesdigine ünsü çekip, şolaryň käbiriniň häzirki döwürde köpçüliklerin habar beriş derişleriniň iş wagtda bildirýän ýokary talaplara laýyk gelmeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmen medeniýetinde wagtal gaýtalanyp gelýän bu ýagdaý barada garaýşlaryny almak üçin kardeşim Muhammed Tahir Türkmen telewizionynyň öňki işgäri Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat Altynasyryň başlygy ýene çalışylypdyr. Bu indi wagtal gaýtalanýan bir ýagdaýa öwrüldi. Aýplamalar hem ine şol bir zatlar gepleşikler talaba laýyk däl diýilýär. Siz Altynasyryň öňki işgäri hökmünde bu ýagdaýa nähili baha berýäňiz? Näme bolup geçýär Altynasyrda, Altynasır telekanalynda? Men bir üýtleşikler bir ýerde göremok. Bildirilýän aýyp anyklar bir tomarsyn tele görjün bir hewelediýän wagtlary amal edilen okdylan ýary bir gowatlyşlar efire verilen ýer umumurluň edilýär ýöne eger aýrmaly bolsa bir Altynasır teleprogrammasynyň da onu ýaşlygyň da mirasyň da Türkmen wady Türkmenistan 7 hany telekanal işleýär. Türkmenistan'ın son 7'sinden 3 güdäýmeli ilhalar gepleşip taýýarlanmaýar diýen onlar hem saçma. Şu edilýän talabyň nämetigi bir belli mamlakatda sizin ýan guramanyň içinden bilýän bir adam ýokdun daýsanız daşardyna hiç zat aňyp bolan ýokdaý diýişiňiz ýaly. O sadece edilýän talap men çakymçak boldum menne de aýdyň ýagdaýy ýok ýöne. Şu telekanalyň başlyklary kimdir birine gerek bolandyr. Men sakym sol üçin öňki başlygy aýrmary ýerine arkasyndan howslar durun, başga ýerine kimdir birini getirmek üçin edilýän bir adat siýasaty berdi olu teräbi. Teräbiň ýol başynda men Altynasyry ilhalar teleprogramma etmezligine men öňünden guwa geçipdirjek teräbide. Telewizyon berle döwlet siýasatynyň hylmaty edilýär. Amanmurat şu tema değişiklikde bir yeni bir sorak. Altynasyryň ýa-da beýleki döwlet ýeçiligindäki teleýaýymlaryň programmalaryň senzuradan geçýär dämi? Hukman döwlet senzurasından geçirýär. Eger şol senzuradan geçýän bolsa programmalaryň ählisi, onda bärde gepleşigiň hilini ýa-da onuň talaba laýyk bolup bolmalygyna bir täsir ýetirip bolarmy? Mesela bir ýol başçy hakykatdan mediýany işini bilýän halatynda da. Ýok, o ýol başçy hiç ýerde huk ýok. Şun hamana goýuny ötürmäkçi pragy Altynasyr teleprogrammasynyň başlygydyr bolany da maksumuryň berip bizde iş ýok. Ya ýokardan berilýän gorkama we amal edilmeli iş we ýol başçy hiç ýerde rol ýok. Ol bir ýeketäklerde ay olak diýer eýlerek geýsen üstçek keflede beýlere otursun diýip aýdyplar ýöne gepleşigiň hiline mazmununa üçlenli teleprogramman, radio programman ýa-da teatr sakmasynda, kino sakmasynda oýlayan ýerde ýol başçyň rol ýok, oluň kesipden var. Onda häzirki ýagdaýda gepleşigede Altynasy ýa-da beýleki telekanallary nähili halklar talabarak edip bolar. Dörözlük erkinligi verilmeli. Dörözlük erkinligi ýok ýerde hiç wagtym ilhalar halka ýarazak gepleşmek bolmaz, oyun takmazy da goýulmaz, kino da surata düşürülmez. Hökümet elini çekmeli diýäňiz de gysgaça. Hökümet elini çekmeli. Siýasat siýasatyny ýöretmeli, sunuwat edebiýata hyzmat etmeli. Bolýa Amanmurat beren maglumat üçin köp sag bolun. Sen sag bolun, haýaman işleň bir was boldun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Altynasır Türkmenistan teleradio ýaýlymynyň başlygynyň wezipeden boşadylmagy. Şeýlede bu kanalyň köpçülige hüdürleýän gepleşikler barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medeniýet e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimizde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň edin.
Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi programmamyzy hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.